Yeah, but come here to show. Why you feel so special about my name? Is it why you call me by nickname? Don't you ever think you're on my main? Baby, do you feel some kind of pain? I don't debate, don't try to bait. How I did, I surely ate. How much the difference is can barely eat. Different your attitude, you wear some tape. Why are you so loco? Give me cocoa, daddy have a loco. This is the stucco. Why are you so loco? Give me cocoa, sweeties and some moco. They gotta talk. I'm a loco, coco, like Chanel, coco, coco. I'm a loco, coco, sweet like moco, coco. I'm a loco, coco, like Chanel, coco, coco. I'm a loco, coco, sweet like moco, coco. Yeah. Sen loco olsam ben deli İstedi biberdi hemme məlim Deli diyenliğe beryen təlim Ova göre ütgaya pəlim Ödüğü yeketəktib ütməli Üçüdünü terk edip gelməli İcidini aytmadım kim günəli Olun meni söyyəni güvəli Say what? Koşarlar hadine yali, gürle celali Övreminin aynı mani Elindeki ocağa da lakani Gidelige iya men alabayim Longa moka poka soka longa Ayır ruka broka longam Çayır ayıplaşma ayım Yeka sözünü de düşünmedim ananay Like really? I'm a loco, coco, like Chanel, coco, coco. I'm a loco, coco, sweet like moco, coco. I'm a loco, coco, like Chanel, coco, coco. I'm a loco, coco, sweet like moco, coco. Yeah. Okay. Rap dilin mustaqları size rap dil bätleşigine başlamadan öň etjek haýyşlanmady bar. Ýagny statistika göre 60 götürüm belet filmden görýän eken 40 götürüm bolsa YouTube'dan görýän ekenler. Şo YouTube'dan görýänlere degisle sizin hemme jaňyzdan etjek haýyşymyz şu rap dil bätleşigi gollamaňyz haýyş edýär. Ýagny like basmaly, kanala agza bolmaly. Oğlanın edýän işleri, azapları yerine goýşarýar. Şo sizin like'ňyz ýa kanalymda agza bolýanlygyňyz sebäpli gollawlaryňyzyň üstü bilen biz hem ruhy gollaw alýar, şeýdibem oğlanlar has aktivni, ýagny işçen işlemäne başlaýarlar. Şoň üçin hemme jaňydan haýyş edýärinde şu ýadyňda şu oturýa like bas we kanaly agza bol, şeýle de jaňjagyşa bar. Rapli dil 3-nji tapgyryň 1-nji tany, ýagny ýarym finalyň 1-nji bölümi. Tomoşa edin. Mehriban dostlar, edi tomoşaçylar, egerde siz telewizorlaryňyz bilen pultlaryňyzda, monitorlaryňyzda, telefonlaryňyzda, planşetlaryňyzda play basaňyzda şu owaz, şu saat eşdiňiz dämi? Onu diýmek siz rapli dil gepleşmeden, bähleşmeden nowatak sanna tomoşa edýär. Assalamu alaykum, mehriban tomoşaçylar. Türkmen rap sanatynyň söýjileri, dinleýijileri, jan köýerleri. Bugun biz Güni finishni primoya düşdük diýen ýaňaşmar sebäbi 3-nji tapgaryň 1-nji sany, ýagny 1-nji ýarym finala tomuş edýäňiz. Eletde ýarym finalada inni gitdigiçe tapgardan tapgara şertlemek hasam kynlaşýar. Bu esasy ýarym finalamyzyň esas şertlerinden biri. Biziň hormat emin azalanmaz gatnaşýan jemi 6 sany gatnaşyjymyzda bähleşmede özleriniň stiline hiç şeýle gawat gelmeýän iminnoy beati hödürlediler. Şol beatin esasında da söz ýazmaly, aýdym aýtmaly, rap aýtmaly, garaz öz ustatyň görkezmeli we şol saýlanan beatler ben oturan mihmanlarymyzyň beatleri, ýani oturan eminlerimiziň beatleri, hatda özlerim bir düşünükli direkli sözler ýazyp bilmäsen aý şunu aýdyp bilseňiz diýmekde geçerdiňiz diýdiler. Dogry dämi? Şey diýsen amma ýa. Şey diýsen amma dogry dämi? Hemmesini mesela men özüm hemmesini ýazyp bilmezdim. Ana. Edil ýazmaly diýip ýazaýmasaň ýöne ýazyp bilmezdim diýýärler şonu. Ýöne ol beatlere esbiter ýazyp bilmese de
yadan beatleri bilen, aydımları bilen diňe bir ýurdumyza däl, bir näçe dostugyny halklaryna meşhurlyk gazanan biziň Ustad Emin Nemez bugün gatnaşan bäsleşmeden götürdüň dolmasyna rap sunutyna gelejegine ykbalyny söýýärler. Sebäbi finala bir adam galanna 6 san bäsleşmeden jemi, ýagny maksimum 3'üsi finala geçip bilýär. Diýmek 50 bolýar-da. Yarım finalla öýüne gaýdar, yarım ýene bir adam gelejegine üstüne tarap bolýar. Ana şol üstünlügi getirjek ýa-da öýüne uracak Emin Nemez. Kimler? Olaryň awraýy, olaryň töwlemi, owazy, sady, beati, garat ähli, rap sunuty diýişdi, teoriýalar, çäremeler babasa olar öňürtüleýärler. Sebäbi olar biziň köne mektebiniň agdalary. Olar kimler? Olaram elbetde hemme jaňa tanıýaňyz, elbetde Krasnovegas diýilende diňe bir ýurdumda däl. Esasan Krasnovegasda özüniň möhürüni goýan Vagrant Bayramjan bugün bizi bilen töwleme Abadanyň türkmenmaşyn howasyny studiýamyza getirdi. Edil ýol ora gelip barýa kadaram, Kızarabitsdanam Espiterim alyp geçdi. Töwleme Espiter hoş gördük. Häzir nehip bolsa toy atmosferasyny giyirişýär ýalyk. Bugunky gepleşimiň atmosferasyny giyirişip bir temp berjem bilýäs. Sapranymän toqap diňe berekella diýip elbetde ähli gatnaşjylary hökümet soraty gollajagyny bilýär. Inniki bäsleşmeden gaýlajak mihmannamyz hormatly Emin Nemez bolsa diňe herekede dowam diýe baran ýerem töwleme şatlyk şagalan töwleme dize Arkanjan bugün bizi bilen täze aýdymy eýen bir günne men hasabym boýunça 25 000dan geçdi klibi utulanok diýe, dogry dämi? Premiera diýem Mät Nazarowy garşylaýar. Qarab şu görýän töwleme studiýalarymyz görýärsiňiz, töwleme bir ýerde durmadylar aýdýarsyňyz, görýänmiňiz ol ýön ýere däl. Diňe gowsundan gowslyny sizi hödürlemek üçin diňe gow şertlerde şurýaly, görüşmedi ýaly komandanyň bir ýere jemlemeň özüm bir ustadlyk ana şol diňe bir jemlemekde däl öz işiniň ustady Iska Muslim bugün bizi bilen. Kapitan komanda diýsegem boljak şoň gepleşmeden. Elbetde her gezek gepleşmede hökümet suratda bir hormatly mihman şagyrýar. Ol mihmanymyzam diňe bir owaz bilen däl, wakal bilen däl, öz töwlemiň nusxalyk diýsegem boljak, maşgylaçyl özüniň gereklerine, sözlerine media, rewna media ýöne şu wagt täzelikde arkayn boşlap bilýär, bir rap aýdymam çykarmak gaty mümkin. Şundan gepleşmede ilhamlanyp, o da şoň gepleşmeden muzaffa diýsegem boljak. Abadan Halmedova bugün bizi bilen diňe mäher energiýa paýlar gatnaşyjylara. Elbetde bugünkü gatnaşyjylarymyzyň aýtjak aýdymlaryny has birinji bilen gollaýanam edil menem şu wagt arkamda men gollaýşýaly öz işiň ustady diňe bir ýurdumda däl halkara derejeli DJ diýsegem boljak personal DJ Şamal hen bugün bizlikde. Yine birini ağlamadan bolanok, şu ähli görýän pursatlaryňyzam töwleme hiç bir pursatyny duşundan geçirmän, size ýetirýän, bilen lezzet bilen tomşa edýän M Production'yň agda bir komandasy bugünkü gepleşmede ýargadýarlar. Gepleşmediň başynda şurýaly şert mümkinçiligi döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza şäksiz alkyşlar aýdýar, alyp barýan beýik tutumly işlere diňe üstünlikleri hemra bolmagyny tüýsürekden ardy edip ýaşy arzuwlar bilen yarım finalymyzyň birinji sany, ýagny 3-nji tapgyrymyzyň birinji sanyna ilkinji bolup çykyş etjek bäsleşmeden sahnamyza şaharýar. Ol bolsa Gatwardaşdan näl paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Ihlas Täjif nickname'im 26 garşylaýar. Bäsleşigimiziň ilkinji gatnaşjysy 26. Salamu alaykum. Salama. Gowmy ýagdaýlaň? Gowaýdyň tamamy. Şükür. Näme aýdym bilen geldiň? Bugün rap ýomok diýilýän. Ha, näme mardalygyny bilen ok. Yo bilýänini sahnada bererse. Böyle onda sana üstünlüklen hemra olmagyny arzu edýän. Sag bolun. Salam emin adalar. Mehman hoş geldiniz. Öňünden ötünç soraýana beatlam üçin. Yo. Kyndymy? Kynda. Har kynlar. Ana no kynna wada göreliň. Şamanjan bergasy. Ya.
Kaldım iki çak kedel yüküm elimdeki sumkada bular gözümden hem düşünem seyrettim zaman bütün çölü geçip bilen yöremde de sul zaman yakıp öçürenim rapi gerektiğine sul bir ta Kızılar black money dark room toyu gelen yal egen başım ara kastüm düşünceler katı beyik 9 IQ attırım ba meydançıda gerektiğine paytun Başarmadım deyip bilmem biti bakanalı bular çiğ diyer men stilim der gerektiğine vin haytın bilen berce bir tova söyle gele bisip tutmak için ilki bir Barına yakıdım yetip lirikala girip gider kapıdan okutmak gerek ya düşünmedin bana bular neme trip kan boşuna sebebi krit kan Lirikalar mani bilen flowdunga Hulu gürleseler kapıdanım kovdunga Onu yetirim oğuydumdanım drone bilen Yarşamak yanımda drone bilen Ölüm o suat benim okulçular yal gelip öyüm usumayt Olar etini ya birbirinin kim anışana Seni geçmek için gerek gele bilim usamak ya Görüm o bular neme dirimi dinle birinin girini mektep yerimden Turum dedikti kirimin birinden gelen yalı bu suratlımda renk yo öğreniştim köp sadı Ilgamadım ansadı batarya gerek hemen durmuşumda yok sağıt Tanalmak gerek eve lirik kanı yasaver Düşmanlık gerek gelsen kovgunla yaşaver Ölçük veren telefonlar bilen salamlaştım ilki canı delim 7 günüm işleken ve çayda yok şeker Hudaya mün şükür bilen gelim şu tay Gidem o içeri bölüştüm denk çörüp Yüreğimi bulacağım böyle dök çemçeler Onu ışık cenceller Sağ olun Doğanma jatine tuvaleme el çarpaya makalya 26 ıhlaçan tuvalem çıkışın bilen tawatın aydiyatı quttayaz ben kirimçe eminnemedem diýsem bir gowa garaşdy tohak wot kaçat gün like sözüm yok diye yöne söz tapsa aytaydar yöne şuat bislovny like ini güne esbiter söz berýärmeli bol kadiyana sebäp senki nähil alyp çykybilmi başardymy Yaman tonmay. Yok, gatrowy yöne bil yazılanda bir hinglere adam edip bolor diýip yazılı asla. Yöne arastıra edipdir gulýaly. Diýje olan gowalp çykdy daray. Yöne birazajyk manisyna dol düşünüp bilmedim. Yöne düşününce yerlem gowy sözler gowy, flowy. Men diňe gowy diýil ýani. Aň yarım finalla. Yarım final üçin bolubam bilmeýär. Dastoyna çykyş kabul edýär. Aw. Berekella. Aha. Yo, sen bitnini gowy aýdyp bolýar, bratanya, näme üçin sen aýtmadyň onu? Хорошо же сделан. А ты почему не делаешь так хорошо на свои биты? Именно şu bit. 26 gerek, imенно şu bita 26. Yo, gatı gowy. Hen geregim dälle men pikirim boýunça. Именно şu bita, şu stile gerek. Hen gatı gowy malочек. Красавчик. Hen özüm bilip goşmadym. Rebe goş. Dogry aýdýan. Men Antoha goşulýan. Şu flow beter gowy boldy. Beýleki beatlary eşdemek. Eşitmedim haly menem şu beat saýlardım. O beat eken. Sözleňem gowy we şumada senin gowy stuprenýän boldy şey çyksyň boldy. Berekeler. Magazet. Bilin bir kuşap gow taýyk gelipdir da. Onu bit реально от души, братanya. Näme üçin iyi vermedin onu? Beat kayf. Näme üçin beýdýäň, bratanya? Наконец-то ahir gow bit. Ya beni ver. Yok, çynnaýdan. Серьёзно, gatı gowy? Yo. Merdan gowy däm şu bit. Merdan zat hem näme? Odat. Yo, reально beat. Bu yaman goken bas line girende bulum gatro öde çitkäsini ütködüp ýa-da tempany gatylyp gowulupdyr. Ya hakykatdan bayram aýdýalar, in gowy stüplenýär. Ýöne brada performanceňy bir ýene beräýdär o. Hergedem geçen gedem aýtdym taňa bir grafer edip kabutoş başga bir aýdyp duranýar gowulupdyr da. Atak çitkä flowlar sona mest. So очень padap şmat ýemine gerek zat. Uspeh men üçin şuma. Sungoty bilen, sözü bilen, eseri bilen sahnana bededi, finalda da harizmatyny alyp çykar da. Geçişte inşallah. Чуть-чуть перформансың брада koşsaň будет просто десятка. Koşşoklatdygy iska artan. Ihlas sana näçe wagt gerek boluşyny ýazmak üçin, ýa tutmak üçin, dol özüňe men taýin näme üçin. Amen. Bir gün düzdüm, düzüp bolýar hem ýa tutdym ýa. Ýanky setirleňe mesela bir gün ýazdyň. Aw. Ýa tutmana ýanky performansyňy özüň öýde zatda taýýarlyk edýän idin maňa. Men tekst düzümde ilk düzden onuň kagda ýene ýyrtjan ýene täzeden oňa çyn ýa tutýanna. Ýöne sahnada çykyşyny men taýýarlanýan ýa-ni şu taýýarlanan emigden nokta. Iň soň şowurda edýän. Sizin öňüňde çykanda Ol her kimiň bir öz çykyş edip
bolşu var. Yani ağaç bolsa da gawuç setdi Awa öküden biraz üýt yapdyrma. Sadece biraz yana şonu berseň wapşy. Yekelikde o yana sizin almada çykýan yana söýle bol. Başlamaka ýere teredip okaýma diýjek boldum ben ha. Gowy men hemme zady gülýärlik diýen. Tizet koşok cemlejek. Owa ihlaslan gutlayan. O ilki bilen seni gutlayan soň bir men gowy görýän ilim täzýüdüň aýdyşylyna şeýdip edilenne diýe. Bitam gowy ýerine ýetirşem gowy ne gowulaga gow sürüjü bolandyr şunu ýaly zat bolýar. Umuman ýerine ýetiriş gowy. Ýöne ýanky mät iskadan bellek geçýär, sahna artistizmi diýip bir zat bar. Yani şu owadan ýerine ýetirişiňe biraz hereket, biraz bir görnüş goşsadyň, gas gowy bolardy. Ýöne şu gowy. Diýjek görýän şolaryňdaky rahatlygy gördüm şu wagt düşünýärmi? Öz tarapyndan bir adam işine erjel ýapyşýar. Şonu şolar ýa rahat bolýar. Häzir tolgunlaryň, ýalňyşlaryň olar ýardat ýok. Ihlasan tüýsürekden gutlayan üstünlerde ödýän. Berekella. Sağ ola. Bizden seni gutlaýat ýöne güni ilki bilen şu gepleşmede öňden ber ekranyň usulen tomaş edýär. Bu adam gatnaşýan, awadany söz bermesim gelýär. Mümkin bolsa öz pikiriňi aýtsaň, gepleşmeden başyna çykyşlar nähili, atmosfera nähili başyna. Köp sağ olun çağıranıda. Öňden görýärdim hakykatdan üýtgeşik gowy görýärdim. Şuat ahlasçı giymet çıktı walen ilk bir hile New Vernich kanal gördüm de kan üýtgeşikde garaşman oturdum. Ýöne başlanan wow diýdirdi. Çyndan haladym. Bir hile kaçad etdi, kulağa ýakymly, gatgow diýen. Bir aýdymaydy boljak da ana. Owa, boljak. Berekella. Köp sağ olun aýdýas. Ahlasçam mikrofon ýerine goýsaň. Gepleşmeden ahyryna çenni. Arqayn tolgul manzyk garaş bilerdim kan diýen. Rapli dil sen üçin uly dawara. Never tell a bitch I love the money talk freestyle got a chauffeur and Java only zidam. 26 berekella. Tamam. Tamam. Ne elde ýygyny bastan geçirýän? Ay öňkülüňden gowy çykyş etdim diýip düşünýän. Yo, näme düşünýän diýmem, ne elde ýygyny bastan geçirýän. Sebebi awdana wow diýdirmek bir täsin zatda. Awdana wow diýdirmek üçin bira SP3 bolmaly, bira 26 bolmaly. Garaşamakdym ýöne gowy berdi. Sen awdanyň fanady gerek? Na. Berekella sen öňküňden çyndanam gowy çykyş etdiň. Özgörüpsiň, kämilleşipsiň, senini 26-da, 28, 29-da bolupsiň. Mundan beýlegem diňe üstünlükleň hemra bolmagy arzu edýän 29-da 100 bol, 1000 bol. Sağ olam. Bitun üstüne yağmur otuyorlar bular. Men bana utanyp oturýaryn. Näme üçin utanýan? Bilema kıyın nip bara. Bular yağmur otuyor. Gowda şo. Biz gowy görýäs kıyın işleri. Ana, nakadyň aýdy. Ine görüşme diýäli, şey gowy nastroyenide, gowy töwleme tempde, köpden bäri, köp efirlemeden, köp gepleşemeden başlamany gow bat berli. Şo diýipken şo bat bilenem ýerine inniki bähleşeme dowam edeler. Umid edýär. Onda näme? Maksimal derecede öz ustatlygyny, sunugatyny, görkejini onan ýas we gollaýas. Inniki bähleşemez. Aşgabat şäheriniň büdümini tramyndan Rüstem Ýagşymyradow, nickname'im Mad Max. Garşylaly. Bähleşigimiz dowam edýär. Inniki gatnaşjymyz Mad Max. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ow merdelem. Şükran, gomadym. Şükür. Näme marda aýdyp berjek? Wagt bardy. Berekella. Haýsy wagt bardy? Ana opşy durmuşda geçýän wagt bardy da. Düşündim. Agly, şükürli bolmak bardy. Adyň näme? Mad Max türkmençe tapyp bolmadymy? Aýyn çağalykdan Sonic'te gelen oyunlarda oynandy, online oyunlar oynandy, şol niga goýanda. Ha, sen igramanam diňe rapper däle. Umuman ananda. Berekella, onda saňa üstünlükleň hemra bolmagyny arzu edýän. Sahna saňa garaşy. Tamam. Rüstem'e soraňyz barmy? Yo başlasın, okusun, soň sorar. Sen näme alyp barjymy? Öz ara gürleş, otylar ýozam. Rüstem'e ýatdan çykdy, daway. Gittik. Ye. Bolup gelýän bu durmuşda utulan, aladalarken giýje tutmadam ukulum. Pikir etýänsiň bu günlerim gutormaz, ýöne ýyllar soň o günleri ýatlap oturur.
hemme zat qo'lur dali istalu mali yo näçe algasam-da izinde durman senin içek bolup her günümme saat yönü ähli zat öz yerinde bolmaly eken qışyma qış ýazmam ýaz meniň owo gowy hemme zat wagta sal aşakdan beke ýokarlary galmaçal dinle gurlumdagi hemmeler basar başsa dünýäni ütgötmegi özüňde masap durmuş tüjüden acı bilen garmasın üstünlük ýok dostum kynçylygy datmasın hemme zady ýetip bolur birat ılgasın utulluğun hasap bu durmuşda ýadasın dogry ýazan aýdymymam söýgü däl men durmuşy söýýän o bolsa menden öýkölen birimizi saklamaly öýköken bolşmaly söýmeli men saňa ýüzenýän şonu everything will be alright everything will be alright şonu hemme zakowol everything will be alright everything will be alright şonu hemme zakowol yeah everything will be alright everything will be alright bolor hemme za alright yeah everything will be alright everything will be alright so будет хорошо toy bolmaya hemme zady iýdi ýüregiňe bedäp bolan ok her durly geynizi öňküçe eşikleňi atyber eňiňe ýylgyrşyň ýeter olaň eňinäki geýmini gül şatan ýylgyr agly soňum täze döngül utulanyň gynanma ertir dogor täze döngün anjamasyn tähel zady dögüwün süýülüp ýaşaň hem ýaşaň süýüp ýüregim urup dur diýmek diýirmet ýakynlarmyň elleri durka eňimde aslında rap aşıkların biri men bugün bolsa aýdym aýtýan size being bitini hemme zat sal gowlugy annar hemme zat gowulur sabret towlukmy ýamanlykdan gaç alga gowlugy hemişe hereketde bol hiç açandyrma şonla everything will be alright everything will be alright şonla hemme zat gowulur everything will be alright everything will be alright şonla hemme zat gowulur yeah everything will be alright everything will be alright bolor hemme zat alright yeah everything will be alright everything will be alright so boys хорошо Tuoleme. İskan aýdyşýaly dök beatler berdik diýerler şu wada tuoleme alyp çykýar. Kak dinleýiçi ökümden aýdýarna alyp çykýarlar öýdýän. Tuoleme gutdaýas ýöne göni mätten maşlatyň bilýär-de bir hilçek çöten nito mäden dinleýici nastraýynda göni mätten maşlaýly mümkin bolsa. Näme üstüm Arslan'ın diýişýaly ilk ölenten gutlaýan. In Arslan diýilen ony. Bir artyk baş goýjak diýjek zadyma ýok bolşy. Nu tipir. Ya İngilizce aýdan ýerem ma diýen ýaňyşmasam. Dogry dursa aýtdym meselleri. Da? Okay. Thanks. You know that. Ina şu beat hakyky söýleýän beat ken bar. Şu noton taň boljak ka diýär. Tak što dat üstünlük. Geç. Tamam, sizde. Owa diýäs, bagran. Живой okulda bir hili fonograma ýalyk bolup durdy maňa bar. Pauzalary yerlikli boldy. Şonusy ýokdy maňa. Lişni zat ýok. Emma zat patspoçka gitdi, gowy lişni zat ýok. Şu lişni zat bolsa bolmaýar oja. Gowy çykşytyň. Sen hem gowy çyksyň şu. Berekallah. Sedem ödünki. Elbette. Tuoleme. Solik, Süleyman. Rüstem, mene dogry maýtsak, men edil wow dälle. Gowy birinji tapgyr üçin. İkinji tapgyr üçin bolurlar. Ýöne ýarym final üçin mene gowşak gördüm. Beat gowulmasa wow bolardy bolýar. Yo, bil kyn, wot gurrun şonda da kyn. Has gowda adam ýazyp bolar. Ýonda da sözler erwet dälle. Bir adaty da flowum adaty erwetde diýene birinji tapgyrdan göni geçerdi. Ýöne ýarym final üçin men pikirim gowşagyrak. Sen üçin standartny. Owa, edil şey diýip aýdanda. Daşetdi diýilemek da dogry maýtjak. Ýöne edil erwet diýip bolanak, elbetde ýarym finalla bärde erwetler ýok, hemme geçenler gowy. Owa. Onuň meselem edil şunu finalla mene meselem ýeňiji görbilemek imana ýanky çykşy bilen. Tesrak gördüm men pikirim. Ýöne gowy işleseň öz beatiň özüň saýlasaň gowda edersiň, kynçylygam şonda da. Dogry.
Hormatly eminler, dostlar, goşukly atlaňyz barmy? Arsan, Izzet. Men şu meselede ilk bilen Süleymany utlaýan. Sebäbi aýagy ýyzlarym ýol ýoda bolsun ýyzyňdan gelýänlere diýilýär. Ele men köpden bäri münswer ýany Süleymanyň ýazýan bitine Süleyman ýaly okasaň oturýan eken ýerine. Ene mysal üçin halipalaň ýollary bar da, diňläňde ha, ulan halipaň ýol diýip bolýar. Ene şu Mad Max'ın aýdanda mysal üçin men gözüm ýumyp diňlesem, ha Süleyman stil diýip bilýän. Diýmek, ben yürekden Süleymana halipa diýen şoň üçin. Hormat tomaşaçy, ünsveren bolsaňyz, repledelik proýektimiz başlady bäri birinji gezek Dizet Süleymany öwdi. Birinji gezek. Yo, yigidi öllür hakyny iýme diýe. Ene şu dogry. Ýören ýa-ni gaýtaladymy, aýtdymy şunu? Aýagy ýyzlarym ýol bolsun, ýoda bolsun ýyzyňdan gelýänlere diýilýär. Diýmek, Süleymanyň stil diýip bilýän bir stilimiz bar. Şoň üçin men Süleymany gutlaýan ile ýüzi gözü däl. Süleyman maňa da bit işledi. Şu ýene bir bitem guruluşy otyr. Meniň adym Gusso diýip bir aýdym mady köne. Şonu Süleyman işläp beripdi bitini. Onuň telewizyon bir aýdym mady ýer ýok. Sana kalbimda, o da biziň aýdymyz ýene Süleyman men bile işläpdik bitin Süleyman edipdi şoň. Umman Süleymanjan, seni gutlaýan kardeş. Janyň sag bolsun. Men gözümde sen halipa. Galy berse de Rüstemjan. Ýene şonu gaýtalama gutlaýan men seni. Sag bolam. Janyň sag bolsun. Umman Süleymanyň diýen zadyna da goşulýan, oglanyň diýen zadyna da goşulýan. Ene umum wow bolmasa da bäri ýany düşündiňmi? Ýöne eger bit özüň saýlasadyň belki has bowat bolup bilerdi. Men sana inanýan, bit özüň saýlasaň, ne kitaplara geçsen has bowat etseň inanýan. Utlaýan jem işiň rowaç. Tamam. Iska, jemleseň. Men aýtjaklatlaryma aýdylýar emmesi. Ýöne men pikirimçe şu bit alyp çykdy şu wagt. Ýöne bilemem Süleyman öz stil bolanyň gowy düşünýändir da. Ýöne maňa alyp çykdy diýip gelýär şu wagt. Amen. Yo alyp çykmaly, gowetmeli ho. Menem bilýän alyp çykany. Men üçin gowy boldy. Sen üçin ol. Şonu ýany men üçin gowy bilemem Süleyman maňa geçýär. Dizet ýaraşdy men de uşa. Eminleri jedelleştirdiň öde. Köp sag bol Rüstemjan, üstüne kemraň bolsun. Köp sag bol, hazy bol. Rapli dil sen üçin uly dawara. Mad Max berekella. Näil duýgun maçdan geçiren? Erwet deri tolgunlar ya. Her söýdüňe jogap bermel. Şu tarapdan tolgunlar ya. Her söýdüňe jogap bermel gowsuz. Emin agdalamyň diýen zady sen barada beren tesbirleri näil duýgular galyr seni? Emmesi alalaşan gowdu. Nesip bolsa, indi kitap garda geçsem, geçmek nesip etsem. Az gowy netije görkezersiň. Az gowy netije görkezer inşallah. Çykyş edip bolduň, indi bir aljyramaýda. Bolýa, saňa üstünlüklen hem bra bolmagyny arzu edýär. Hemme da gowy bolar. Berekella. Biz bolsa bätleşigimiz dowam edýär. Repli dil sen üçin uly dawara. Mehriban tomaşaçylar, görüşmek ýaly indiki çykyş etjek bäsleşimiziň aýdymyndan soňam ýene garaş beren hemmemiz üýşüp Süleymany öwürs. Onda näme? Indiki bäsleşimiz kim bolar? Marg welaýatynyň Serkadabat şäherinden Hojaberdi Memmedow. Nickname'im MC Skal. Garşlalyň. Bätleşigimiz dowam edýär. Indiki gatnaşçymyz MC Skal. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Gowmy ýagdaýlaň? Hudaýa şükür sizlerle. Gowy menem. Ta, daşyndan kim dinleýän ediň? Daşyndan gowy raperler hemmesini dinleýän. Daşyndan raperler. İçinden? İçinden Dark Room Passage, Eski Muslim, Kone Mektep, ödümkiler. Rebe degişli adamlar dinleýän oga? Ya ödümkiler wa täzeliýän oglanlary, Kone Mektep, Dark Room Passage. Berekella şu reple dil bäsleşiginiň içinde öz halaýanyň wamy şular gowy aýdýar edip. Hemmesinde respekt. Men sorumdan beýdi gaçmadan öz halaýanyň wamy bir adam. Hemmesine respekt ýa men plan diýip bilemokdan o. Her kim öz güýjüni görkezýär. Öz minýän bardyr öz pikiriň şul gowja kendim. Adam fukusy bolýar da mysal üçin men birini halasam sen şonu halaman bilýän. Dapustim şägi. Goşoň sözler zatlarman idi. Alalaşan menem sen diýeniňe goşulýan. Näme arda aýdyp berjek?
durmuş var da köçeler var da köçelerden uzatlar öğrendim kıyınçılıklar bardı köçelerden öğrendim diyen yani. Geçen kıyınçılıklamayı aydında beyan etken. Kıyınçılıklar beyan edýän iyi köçeler bardy, bar jur ba. Berekella onna sana üstünlükleň hemra bolmagyny arzu edýär. Sahna sana garaşa. Şu el çarpışmalar teň üçin bir golla alayım. Hoca berdini. MC Skal. Gitti onu. Köçelerim karanlıkdaşıma vuruşadı burada bir görüp bizi saralgı. Havana dili yaraglı netleri ayaktan çekmek döretmek kursak yaramı. Dostuma dedim bararlı sonun içine gitmedik hemmesi kalı sanalgı. Şondan son günüm kararlı sebebi tanıdım yanımda dost nadanı. Nämişin yanmalı yar için köçelerde alga olandık bir düğümnan için. Son kullar ılgan nokta namaz filan nar için. Durmuşun Allah'una girem oğutlan yar için. Kanı sev kanı dostu bu akla. Bitmene baktığın kıyınında yekenen aktan uzat yağılın. Esası vesiyeti aga bologun. Hakiki dost kim, hakiki sevgi. Emmesin tanıyan gezin köçelerde, köçelerde, köçelerde. Hakiki dost kim, hakiki sevgi. Emmesin tanıyan gezin köçelerde, köçelerde, köçelerde. Bizim kursumuzda dinle rappa. Köşelerde hip hop et ya da resveta. Bu life'ın kino yalı yap kaseta. Geçenemi tarih bize dolu kitap. Türk ben rap bizi bile yasa yap. Bile yaşam o keyfine golla ya ildine görüpken tersine çağırdım ersinem. Arkamda gepetmedi ene sakna gelsenim. Köşelerde hip hop et ya oğlum biz. Dinle rap et yaşam için doğulun biz. Bu Türk ben rap'ın tarihine koyulan iz. İnne de rap nedel tazelere verilen yüz. Tazelere verilen yüz. Tadelere verilen yüz. Bu Türkmen rap'ın tarihine koyulan iz. İnne de rap nedel tadelere verilen yüz. MC Skal Fredar. Sağ olun. Sana sağ ol. Gönü miskam öt kırnayçak diye başını. O yerde bu yerde bir kere ruhtan düşmüşsün. Allah'dan var. Kamera yakınlaştı o bardan bul. Yani borcuk tenen olup turdan. En production. Yo sıryan bir kere yaman bir kere. Sonra ağız takın gitti son için. Göründü ol son için dedim. Şotay niyattan çıkarın onu. Şotay körpeden oldu. Ya onu gözüne tutmart. Yo günahkarlar muhakkak. Ya bol son nice kun bir kere ruhtan düşen yalık. Ön bunyalarla da ön bir doğumlucu. Suat. Ham hussan wa yalık korp tur bir kere. Sağ ol Süleyman. Yankı birinci bäsleşimedem hoca verdim. Şo bir bida aytdy, tapawdyna ya bunna näme diýilersiň? Yankı sakınan ýerde at diýdiň da mene bilmedim. Mene duymadım, bilemek. Hiç il gato flow'u ondan 9 koydum. Sözlerim manili ona da 8 koydum. Diyecek bolýanym bir basgançak gowy yankı birinci oglandan. Imine şu bitede ben gowurdum. Sağ ol. Bilemek näme sakın näme ona men duymadım. Aha. Gowy. Şu bite başga näme etjek? Düşünekli. Bayram, Bagrant. Maňa flow gowy, flow abysynda öňem gowy diýdi boğlan. Tamam. Şumat esasanam lirikasyna üns berdim da lirikasynyň manysy gowken sözleriniň manysy gowken ýöne beýleki çykyşlar has gowdy mundan. Ýöne imine sözleriň manysy iň gowsy çykışda boldy. Sağ ol. Berekallah. Matt mikrofon sağdaya diýmek. Evet, o da Mad Max. Şeyle umuman alanda MC Skal Mad Max da MC. Mad Max diye başlar MC Şumat belki geçirdim ne o MC Skal. Hoca verdi. Mene etet qowy bilýän no Süleyman diýen ne wapşa alaşam. Ben her kim pikiri. Elke jo birinjiden bir wastanjak ýokarda diýdi bolyn. Otaýda flowlar wapşa başga, muň stili başgarak. Ene toja qowy. Sağ ol. Ayni beating iyisi afterdan näme diýmeli. Apradat etmeli adany. Daxil yo biz dinleýär. Goşukladyňyz oğlumlar. Onda näme hasan bir gelengden bir näme ruhdan düşen, sen ruhlanarjak mihmanymyz ba, awadan halmedy söýsenden.
Hoca verdi kutlayan men aslında gowurdum. Dinleyecek minne, dinlemene gati yakımlı. Bir azıcık bir hile alcıranyal gördüm arasında. Atak gowi. Şover bit balansan men yana şu birincini has gowurdum. 20. Köp sağ ol. Bu da mihmamın pikiri. Köp sağ ol hoca verdi. Sünni kemran olsun. Abi devam ediyaz. Rapli dil sen üçün ulu davara Atella Giska, dinle var kargo derler. Görüşünüz ya da kulu yüklerim getirip verme kılmatını yerine getiriyor. Kahraman arkadamızın, bu arkadalı kahraman serdarımızın biz logistler için dörüdüp veren akli mümkünçüklerinden peydalanıp yiyeceğimizi günlü izledik. Yurdumuzun akli telekeçilerine ve kârhanalarına Hatay Halk Respublikası'nın istenlik kurulundakikleri getirip vermek hizmetini hüdürleyez. Inni mehriban tomaşaçılar inniki qatnaşyk bäsleşimizin nickname'i ynanamok diye doğrudan ynanyan däller ýöne ynanmasa da öz ihlasy bilen, zekini bilen töleme 3-nji tapgyrymyzyň 1-nji sanyna ýetdi. Ol bolsa Ahal welaýatynyň Äne o şäherinden Merdan Şarif nickname'im ynanamok. Garşlaryň. Bäsleşigimiz dowam edýär. Biziň inniki gatnaşjymyz ynanamok diye. Kelani salam aleykum. Wa aleykum assalam. Gowmy ýagdaýlaň? Ýaxşy gowam. Näme barada aýdyp berjek? Yeňiljek ödüm barada. Ha, öz durmuşuň barada, öz başdan geçirenliň barada. Böyle sen lakamyň ynanamagym bolsa, sahnany gaýnatjaňa men ynanýan. Üstünlikler hemraň bolsun. O sag bolam, nesip bolsa. Bäwä, sahna taňa garaşy. Biz bolsa bäsleşigimiz dowam edýär. Merdanjan, hoş gördük. Ynanamok töleme ýaňardan gelenden gördük. Haýwatla geldiň. Üstüne garda wediýär. Çykyşam şon ýaly bat bilen men üçin biri ynanlar baňarda wediýär. Gollaýlyň hormat emenler, ynanamok sahnada gitdik. Rev söýän edil kağıt, sen söýgüň maňa az. Maşynyň ýyzy durşuny ýasyp, tetir gylyň bary. Bulara paýlanmany, söýgüliň maňa tabyn. Gerek bulara kirsabyn, dymyş ýerimde sazym. Ya kim öwraçak wala burevi. Sileýän silagalar, dinlemedik ýok könemekdebi. Hiç kime ynanmadym. Häzir mananam ma, anamy bir ýitren soň ikilenç anamy gazananokly. Ey, bular men elimde top. Galandan köpele hop. Öýdäkiň agasy doktor, düzelýäniň esin soksa, ey düzülen öýlany oklok. Görüpleme gerek oklok. Köpüsünden eme tolk ýok. Çaňyla elimi nok ýok. Ey görpeden urman şeýdi beday. Mesele badiýa mesele däl. Üsleýär ýöne hep mesele nak. Ynanamak, ey. Görünen ak, görýän hemme zady geň göremak. Özüm bilen men özüm ýaşan, özüm hiç kimeden göremak. Saňa bir zat diýsem gönül gatýan, maňa sadaçyň men gör ýasaýan. Tızly tutulup ben gepi ýapaýan, men eýli bolsam mataýan. Saňa hiç zat ýasamy bile dalýançan. $100 bulguran Napolyon, satyn aljak bar, satym ýok. Ey, ynanamok, ynanamok, ey. And I'm out to mullis in the building, yeah. Rap edil, sen üçün ulu davara. Yeah. Ine energiýa, ine harizma, tälen wäre çykyş edýän bäsleşmede, hormat eminnemede ýetmeýän zat şu. Göni başga öýde obrazyna geçäýdi. Men ýadyma şonu öňüm şeýip çykyş edýärmi, Safrana? Awa. Ha, şeýip çykyş edýärmi? Süleymanym şeýip çykyş edýär. Yo, bilýär halipata, şu hereketde halipata Süleymanym bilýär. Inni sahnany şu ýar harizma bilen has haýlan ýalaň içine senne, Safrana? Ýokly. Awdy, şu howdyn bolay. Awa, men. Näme baha berersiň? Men goşasam gelýär zat, şu kim görýän bolsa, biz bu goýsak şu çykyş edini. Uza şoňa mödem arkaň bir gowy baha alyp bilýär. Awa, men bärde ýazdym, uvernost 1000%, wystупление 2000%. Ýöne men käbir söýler düşünmedim, ýöne atak gaty gowy. Maloçuk, sınlıp. Aha, biýdiň ýesi, näme diýersiň?
Bu beat yazılanına bırak başka tem için yazılan. Ýöne ýomak edipdir. Ýöne gowy ýomak bolupdyr. Gowy, flow mowy, södüm şo janr üçin gowy, ýomak üçin ýöne performance bradadyk gözün çıkardı meni hemmi. Bärik gelýärdi tat bara. Şu kadar Edil, sen- şimdi al çıkış edip bildim. İkinci Degen yani önsüde de yaradık umid. Yo, krasavчик, gaty gowy. Yok, gowy. Приседание ettin de bratanya çıkış eden. Arkayın bugün Просто step edip verdi ya o konkretno. Выпад verdi. Hemme zat yer we yer dara gulýalak da. Tuğla. Gulýalak. Öne bu gynançylyrak beati ýomaga urup dur dara çamy. O edip ona mesden. Ona edip bol ya. Gulýalak. Men gowurdum. Merdan. Şarif Merdan ananam. Mene şuma temmesinin выступлениесine yadıma düşýärde görüňdi. Şu kabuto özüne prevzashol var. Men вообще garaşmadım. O öňkü çıkışlaryna yadıma düşýär. Şo söz düzenine de bir her hiljek bir pançlar var, bir üns berjek bir momentçyklar var. Onam hereketi bilen birden düşünmerseň diýip hereketi bilen görkezýär. Performance gowy çüçüç artık maçragan bolmagy käbir ýerlerde. Wa ýöne fçalym gowy artist. Şun ýany zaryat şu an gepleşim ortasynda gerek boldy da. Öňem şuňalak artistizmi berýärdi, pastaýany. Ýöne imенно pesnych problemasy bady şuňla. Geçen kedämem saýlap alqallyk bilýän, moşdy ýadyma düşýär. Şumat bir hili Pirossi kämilleşipdir. Imенно aýdym tarapdan. Sizin anaňyz ödejek bolup şu an gowy taýynykly geleni bildir ýa. Imенно aýdym tarapdan özgörüpdir bara geçenkiden. Malades. Bayram sen näme diýersiň? Men ýa şu çykyşy bilen aýdymy ahyrda ýerine geldi ikisi biri. Puzzle var ýerine geldi. Sözleri sadarak bolsa da yerlikli boldy. Şimdi geçen gedek iki tane gatnaşyjyň arasynda şyn saýlanymy ökündürmedi. Mazet, berekallah. Bizde rap tabi, bizde köpsinde köp gatnaşyjylar ýeten okşa, şo zatlar ýeten ok, köpsinde. Ýöne edil şumat yerlikli boldy, berekallah men gowurdum, berekallah. Sağ ol. Artan? İlki bilen seni gutlayan. Şeyitmem utanýar. Ya balana. Yine Merdan bize şu wat hakykatdan hem show work'dy, show şey. Onun ýa-ni Merdan'ın belläk geçýäli, kämilleşipsiň Merdan. Näme diýär Ferdalagym sözü var, durmagam ýyza gaýtmak diýär. Tanýaň Ferdalagym? Durmagam ýyza gaýtmak Merdan. Kämilleşipsiň, şoňa men begendim. Bize şeyler bir gow show work'dyň bilýän, ýa-ni konuşdylar. Sesini öçürüp dinleseň, näme diýip sesini açasyň geler diýär. Umuman seni men finalda göresim gelýär, nanay. Janyň sag bolsun, işleň rowaş bolsun. Köp sag bolun. Berekella. Dowam edebilýär. El şapýat bolemy, onda näme el şapyşmalar bilenim. Awadaryň pikirini dinlädiň. Hormatly mehmanymyz başlandy. İlki bilen swag 100% gatgowurdum daş. Stage performance это просто молодец ýa-ni. Onuň hakyky artist görýär. Şular ýalak şeýseler. Sözlerim gowy, mena gowy diýdim. Bolemy. Diýme gowy diýip duray. Şama sen näme diýäň? Berekella. Diýip gowy sözler aldy. Aha. Emin ağlara ruhsat berseň, ne iska ruhsat berseň, men biraz formatdan çykaýyn. Onşan senem öz pikiriň aýtsana. Menem öwmen bolýan-la. Pikiriň aýtsana. Ençe toýlamyzy görüp, ençe aýdymçylary, ençe çykyşlary görüp beren uffat alyp barjymy. Senem pikiriň aýt. Ini gepleşemeden şygary bar da. Kutlayan menem seni. İlki bilen, ilki bilen ýezilýän aýsa. Täzeden bärki gepleşmeden şygary bar. İlki bilen seni kutlayan Merdanjan. Tüz şu wagtky döwrümden Tuleme Türkmen rap sunugyň aýdymsal ulgamyny şowda etadi gerek zat şu sahnada şonu görkezip bilen. Ýa-ni men iň soňky sözüm aýtdym mukam diýende. Arkayn söze saada düşünmeyen adam sessiz görüp duran da arkayn hereketleň bilen awran energiýaň bilen diýjek sözüňi zatlaryňy eserini sunuňy görkezip bildiň mukam. Şoň üçin üstüne kemraň bolsun, gowy sözler aýdyldy. Ýöne men kimse gatyr arkaýnaşma, sebäbi ýene çykyş etmeli oglanmaz ba jemini adwatdan görür. Ýöne şu wagtykça berekellah. Köp sag bol. Rapli dil, sen üçin uly dawara.
ınanamak, berekella, fantan emotsi var kodun emin ağdaları da ilk bilen seni kutlayan inim. Qatıqoğu çıkış ettin. Şu durmağım iyide qaytmak diye da Serdar ağan bir sözü var. Onun sonyalı sen geçen çıkışlarından xazam kamilleşipsin. Berekella yankı şu hareketçiklerin dağıtlığım. Haqiqi sen sahne artisti. Sebebi şu an gönlümdeki hal ettim. Şoňa begenen yerine getirebildim onun. Men gaýtmakam, kakam onu da 4-5 tapar bir repetisiýa geçtim. Kakan oňunny? Oo. Kakan golluya ha edýär. Oo, kakam öýdäkler emmet golluya, kakam onu repetisiýa geç gaýtdym. Berekella men mun soraýanym, düşünýän misal üçin menne ýumor bilen ýagny degişme bilen meşgullanýan. Men alyp barýan işimi kakam o diýen bir gollap barano, sebäbi kakam seriozny adam. Onuň berekella. Men şunýalak üstün kazanmam isteýärler. Yo emmek en atada çağalaryny islemez, isleýär ýöne has içkin balet etýärler, seredýärler onu. Şuýda bileme eger sen bilýän bolmagyň mümkin ýöne bir zady belläp geçeýin. Şu eje bilenem gyzyň arasynda azajyk bassaşlyk bolup bilýär ýöne ýeketek oğul bilen kakan arasında hiç açan bassaşlyk bolmaýar. Kaka bir adam ýokury kalsa bir üstünlügi varsa oğul çyn ýürekden begeni bilýär. Oğlum edil şonýaly üstünlügi varsa kaka çyn ýürekden begeni bilýär. Dogry. Şoň üçin ejelemizin kakalamyzyň jan sag bolsun saňa da mundan beýlek. Xazam üstünlüklerin hemra bolmagyny arzu edýän. Sen şuňa gowy çykyş etdiň ýöne näder? Men bu öz şahsy pikirim gel seni finala saýlarlar we gelecekde mundan gowy çykyş edýär-de, mundan gowy zat ýok diýdir-de. Bol üstünlükler hemra bolsun. Mehriban tomaşaçylar, şu wagt sizem edil biz ýaly şonky ýarym finalymyzyň birinji tapgyryndan töweleme lezzet alýansyňyz diýip umid edýär sebäbi bäsleşimiz bir-birinden diýsen bir üstünlükde çykyş edýärler. Iň esasy men we awadan şu wagt hormatly emin bolmaýanlygymyza diýsen degen ýarymyz dilýär sebäbi ýeni kisan çykyşymyz we bäsleşimiz we olar nähili çykyş eder. Ölmek pikirmçe öňkü çykyşdan bäsleşerden hem has gowy çykyş etjekdir. Ondan ýa-da golluýar we ony sahnamyza çagyrýar. Ol bolsa gepleşimiziň şu sanynyň şahzadasy bolarmyka? Onu bilemiz yok, çykyşyndan soň biler. Sebäbi on adam Şahzada Mehmedow, paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň nickname'im Shaggy. Garşylaryň. Repli dil bäsleşigimiz dowam edýär. Biziň inni gatnaşjymyz Shaggy. Gelany salamu alaykum. Aleyküm assalam. Gowmy ýagdaýlaň? Şükür inni geçen ýerde gatgow çykyş etdiň. Inni bul ýarym finalla onunam gowy çykyş etmeli. Gowy taýinlanyp gelensiňa. Ne fip bolsa galanda maňarda görerse. Temaň bir aýtdan näme arda aýdyp berse. Tema özüm marada, özüm marada. Berekella islenik ýagdaýda saňa diňe üstünlükler hemra bolmagyny arzu edýär. Sahna saňa garaşa. Sag bolun, salamu alaykum. Şeýge mene arzu edýän ýanky sözümiň dol eýesi gowy çykyş et, töweleme hakykatdan hem şonky sanymyzyň şahzada sen nidirsene. Onda näme? Taýynmy dostum? Şamancan paýaky. Ras. Başımda alhamdülillah mikrofon bu sahne menki. Düşümde yenici, inşallah hoşumda belki. Söz berýän bitirmener ki. Golloya ahal mardan şoğut balkan ve kerki. Golloya Aşgabat Alhameriya şäheriniň görki. Şoň üçin ýok menne gorky. Yes, okay, menki haqiqi rapdur, näme zat bolonqy. Garşydaş kenýöne şonda duýama howpy. Bolar men deňimem däl, çenimem däl, her aýdýan heňimem däl, boýnalýan. Esbitiriň bitini yeňmek yeňilem däl. Bilýän men kemmem känin te köp zady düzetmeli. Köne mektep, biz ýaşlar ýygyny ýöretmeli, köp işlemeli, biz güýçleneli, gel öçüreli, boş çişmeleri, hiç kimin hakyna gözü kemak, diňeje halaly diýişlemeli. Bular haýran men bolşumy, oňşumy, sowşumy, alhamy gowşumy görseler öwrülýär towşana. Hemme de gowşuwa. Ýolumy diýinçe, men göremok özüme garşydaşy.
Üstünden su sepeli görüyün yan ya içi daşı dönün her işim soğlu başı bul görmürsün son mu qımmat her sözümün boğunu eşsen makallı qovmu güçlön yabadımam men hokmanlar size yetik fanadımam kellede del yürekte götür yaz güçlü anam adınım Durganımız qaynap soňu üçin diňe gezýär aýnap geýýär saýlap sebäbi ýatuw ýok diňe haýdap Sağ ol. Ana çıkışımızdan bolly. Şahzada berekella. Ünferin mutluluğun mehriban tomaşaşlar, hormatly minnemede eýam illetde duýulmasa gerek. Ýa-ni mundan öňki nanamoğun bitam ve şeyin bitam shower bit, iktisal bit yöne yerine getiriliş ayratin ulu razını ol muqadiyat. Onu men fikrimçe birinjiden Süleymana esbetire söz berip, fikirni aýtsa yerlik bolar başlandy. Yaman kıyın mollu da şu wat. İksem şu kresla bit alıptırla. Şu 4. bitte adı var da arayı. Täze kresladan onu meddim bilema. Kresla şu adı. Bankam yönü yomok. Yankı represent. Swag. Yani flow ütköşük. Bilema. İkisi dengem deyip bolya bilema. Yaman kıyın naro. Her bir bit alaymalı kenlerde. Yok Ferit. Şu an sen dinleğinde yankı ananamok. Ayıttı izin anam bulaydı. İkisi düğünden başkaydım ya. Başka. Sen şoňa gara öz pikirini aýt. Başkaydım dinleýän ýalar şu wagt bulaydy bolýar. Oňky başkaydım ýalar. Şonu ýa başka da. Şoň üçin öz pikirini. Yok, gowy. Men bul çykyş aýdaýyn gowy. Flowum gowy kynlaşa neme diýe ütgäp durýar. Gowda ço ýüregiňe düşmedi. Sözlerim öz janryna gowy. Ýa-ni ýomoklar da men bet sen biderek şol nemede yomak da şol janrda gowy bilemak näde baka berjegmi diýeni aýt balsyna aýdaýyn gowy gaty gowy Bilmeýän jerleňi häzir eýleki eminlemi dolar diýip umid edýäs. Bayram Şahzada Slolan geçen gedek beter bizi hayran galdyran soň bar bu gedek zawyşyny atsanky bilen garaşdyk da muňa. Ýöne gowy, sözlerim gowy, flowum gowy, ýüzi gözüm nurulja töweleme gowy. Ana haladım mazet. Köp sağ ol. Gowy nastaryny wa şu wagt töweleme sopranaň şu wagt meň suratyma seret ilhamalyan görüp otyr. Portret etsek şu suratda. O, göni raboç stoluňa goý, näme? Krasavчик. Yo başta var men gorkdum neme on начал же медленно читать bilem. Medlinlerak okap başladı. Vakay bolmadı diýdim. Süleyman gowy ya şonýa stil bilem. Medlin okap. Ýöne soň ad-duşy ikinji kupletde mi ad-duşy geçdi etdi. Süleyman medlin okupda sahnada gaýtam çatyra hareket edýär. Ha, o Süleymanym töweleme prisidanie edýär. Atjmanie edýär sahnada. Maloç. Bolýar. Dowam edelim. Artan Matt, Iska, başna pikiriňiz bar bolsa jemläp bereň. Şahzadam gaty gowy men hiç il kemçilik ýok ýöne bize gitdigiçe kynlaşyp barýar-da şu gowunç. Şoda o aýtdym aşy. Siziň ýeriňizde bolasam gelenok bolmaýanyma da begenýän. Ana mok bilen ikisininki bir bitam bolsa aýraýdym ýaly gol beşdirli da ikisininki hem gowy. Halynam görberse. Goşukladyňyz barmy? Matt, Artan, belki awadan başna. Şahzada öň TikTok'ta da görýänmi? Ay, tuwelem. Aha. Eýa muştaklary bar bilşimaýynça. Gaty gowy, şu wagt hakykatdan sen diýişiň ýaly eminleň ýerine bolasyn gelenok, saýlamak gaty kyn. Näme diýen üstünlük gaty gowy. Men ýöne saadat dinleýiçi hökümini aýdy biljek hemme sözüňe men düşündim de, we dinledim. Şoň üçin Krasavчик, Şahzada köp sag bol. Seni kemran bolsun, ýene de sanyjy minutlardan ken finala geçersiňmi hemme jämez bilersiz. Rapli dil sen üçin uly dawara. Sagi berekella töweleme. Gatrow çykyş etdiň şu emin agdalanmadyň saňa aýdan sen çykyşyň barada haýdan tesbirleri näil duýguny galdyrdy seni we sahnada çykyş etdiňde näil duýgular başdan geçirdiň şolar barada aýdyp berseň? Başında alcıradım, soňyny alyp çykdym, gowy boldy, Hudaýa şükür.
Eminlen aydanny gollayan olara maçyk nemetdi. Gowy karaç. Sen şeyle var talantla da dinleyicin kulağının näme eşdesi gelýänini bilýäňde şoňa görä ýazýan tekstini. Sözleň şoňa görä ýazýan şonyal usatlygyňa inni egerde häzir şu tapgyrdan geçseň öňmüzde finalla näsip bolsa. Şu finala geçseň ýene de şu bulmeň näme maslahatym ýöne öz pikirim aýdýan. Ýöne sen saýlagyň özüňe edilýän edil öňküň ýalyk stilinde aýdym ýatsan gowy bolarmy kadýan bulmeň pikirim. Beatlere göre düz yazsa, ondan bir saparda bir beat berildi. Şondan saylamağa isat koyulmadan herkime bir beat berildi. Ondan şu beat'e göre düzülü. Şon yani. Düşünün. Geçenki de olsa bir neçe beat berildi. İçinden özün saylayan da islanını şondan herkim öz stilin saylayadı geçenki de. Ama da olsa bir beat, hayse beat berildi şon göre aýdýan. Düşünükli, men beýleki gatnaşyjylardan sorap bilerdim. Siz äder şu repli dillen ayrılsaňyz, geçirilmeseňiz bäsleşikden siz reýiňiz dowam edersiňizmi diýip sorap bilerdim. Ýöne senden näme soramak bilýän? Seni gepleşikden, bäsleşikden geçirsinler, geçirmesinler sen barbyr dowam edýän we gelecekde saňa üstünlükli garaşýanyny men inanýan. Awan köp taýarlykyn işine geçsin. Onna şo öz inançym ýaly üstünlükli hemra bolmagyna mardy edýän. Sağ olun köp tamam. Ondan näme mehriban tomaşaçylar tolgunucu pursatlara saňynçy wagt galýar sebäbi 3-nji tapgarmadan 1-nji sanynyň soňky çykyş etjek gatnaşyjymyz bäsleşmedi sahnamyda çağırýar. Töleme oň 100 däle 200 marken haýsy ýüzü bilen inniki finala geçerkä onu bilemizok sebäbi oň nickname 200 ady bolsa Atajan Ataýew. Aşgabat şäherinden garşylaryň. Bäsleşigimiz dowam edýär. Biziň inniki gatnaşjymyz 200. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowy ýagdaýlaň? Da şükür adam. Şükür sen şu rap sunugyny integam dowam etdirmek kelläňde bardyr pikiriňde. O. Adyň çalşmak pikiri barmy? Hiç ile. Bir hili 200 at bilen bara. Gaty uzağa gitmejek ýalykda men pikirimle bi. Men tersini suwda daýar. Sere Bruce Lee familyasyna alyp 200 ýylynyň Lee diýip ýaýdy. Aýo, ol ýemer ötler. Berekella näme barda aýdyp berjek. Geçen gezek sen ýanky Emine agdalamyzyň garaşýan tamasyny ödemediň-de bu gezek ödersiň Tayland gelensiň Timboli pol final, yarım final. Yatman etmen Taylandamam. Diňe söz ýatdym. Tekst näme barada temaň? Nu özüme uyan karşılaşlama gözdağı veren Türkli aýdýşalyk. Nu men bet sen pesrakma. Yine geçen. Ýomok. Oo. Berekella onu sana üstünlükler arzu edýän sahnamyz bolsa sana garaşýa. Tamam. Biz bolsa repli dil bäsleşigimiz dowam edýär. Sağ ol. Bah, bir kil düşünmedik. O täzelik bar. 200 diýdiň bolan birinji sen kim ýa? 200 haýsy 200 haýsy Atajan. Men. Mikrofonun ay Kerim mikrofonun kesemeş. Gurlaşalan sen bilen. Sağlykmy? Ben ýarty, bu bir ýarty. Şeýlemi? Goşýaňam bolan 2 bolýar. Ýok, aslında men bu oglan gowurýan ýörüýte öz gözümle çykyşyny görüýün, nikkellemek mümkin bolsa. Elbetde wagty ýeriň asy isleýän oturup bilýän, oturan eminlerim tutup bilýän. Ýöne isleýän ýerim. Bol oturay, bolýar. Bolýar. Oturup getir ýer jagaştap. Atajan başla. Hey. Okay. Hey. Maşinalı kuzov, gitelemem çeşik puzo. Rap edil mention oyun, memoda içine MVP user. Balara barolu pauza, winner dip eran lan bara loser. Tedekler öğle tuzo, menen artık balara dinga todon. Oğlan dili katana, aydıma baka verecek böyle şu ada dinle bu türmen atamam. Beni dinleyenler diye oğlun çıkar yaşa devir nirvana. Utulma hakkım yok sebebi deli karışa menden avara. Ey, yeah, one shot, two shot, ey, balar katı kovsok, ey, oğlum fire tutuştum, barsı bolur bana gönlümü stok, ey,
one shot, two shot, ey all of us dostum, ey hödret yan gongsa, hödret yerler meni arsa, dolu benze bak ben vedalarda oversize t-shirt bilen qiyma balık, uzatlan diye boğulun talan, başarmalı yoksam çıkın o kasap, oversize t-shirt bilen qiyma balık, dolu benze bak ben vedalarda uzatlan diye boğulun talan, ulu maşinulu kuzov, gizelemem çeşik puzo, rap edilmen şun oyun, memosi içinde MVP user. Balara barılı pauza, winner dip qiyir anlam barı loser. Tedekler öğülü tudu, menin artık balara dinge todon. Ulu maşinulu kuzov, gizelemem çeşik puzo, rap edilmen şun oyun, memosi içinde MVP user. Balara barılı pauza, winner dip qiyir anlam barı loser. Tedekler öğülü tudu, menin artık balara dinge todon. One shot, two shot, ey one shot, two shot, ey balar qatı qoşoq, sebebi rapperler turşan, ey one shot, two shot, ey one shot, two shot, ey balar götür ya gönü, çekip bilmeseler meni asar, ey. Bulaydı mı var ama eski giydirdin o krasaj. Benim eski giydirmelettin ay tuğulem. Berekellah diye Atacan. Tuğuleme kesimden Kemal Tap. Yadıma düşüyor geçenki çıkışın deysen bir toluğunun çekinin zordan qılın üstüne dünyalı. Yarın finale geçtin. Tuğuleme inni şu oturan eminden hemmetinim kaç adet bildin. Esasanam tuğuleme məhətdən başlayla. Şonun için gönü mədəm bat berse iyidine oğlanlar devam eder. Atacan o da sen kim geçirenden bir adama düşer. Yo bilden şam. Geçen kadar. Şu bölüme gelmek kam. Şunu bilay diye de. Davlenya yaman qatikan namına nayda siz va Süleyman ama qati hemmeğin namını ödemeli de onun bir geceniz. Siz ama ayretin yürüp. Sen getiren adamın değil. Birincilik yeri batamadı. Yo şu var geçenki çıkışta zordan geçtin diye vapşe geçenki gedem çıkış etmedi deysen hem oluyor. O gelip ay men hemen freestyle dedeyin nayda vapşe tayin geldi. Yani prosto bilyen de что şundan bir de bağdığını prosto avansım geçirdik ne mene yaman şunlukça birinci gedem enam gerekledi yani. Ana. Kada flowlar meni adet başladı. Yani okey. Yenglek. Tak что это то, молодец. Seni geçiren adam önamına ödəpdin. Bir gal çıkamıda bar. Ona ne Süleyman näme diýer? İkinci Tolgunam Süleymandan Tolgunam diýer. Süleyman ista deyip bilme one shot two shot dedi. On yuvarlanıyor prosto. Bana değdi. Men two shot diýende men atanny gördüm ýöne one shotda birinjide kim atanny bilmedim. Значит sen ne ha? Birinci bassa da bolly. Yo, gatrowy. Şul bita bundan gowy bilemek edip bolarmy bolmadmy? Ha bolan. Gaty gowy hiçilik näme kemçilik ýok diýmän adam ýok diňe gowy. Men pikirimçe şugun alt sanap çykyş edilen en gowsy men üçin. Tuğuleme. Ha bolan. Gelecek citizen şullay. Gelecek Bu citizen. biti bundan meter goýup aýdyp bolmaýan bolsa, afterski eýetini gün sogat berip bilýärmi? Ýem sogat berdimi? Ha, ýem sen şol. Tuğuleme nehiwetsin. Awa, nehiwetsin. Tuğul. Onda näme? Iska? Atgowy şu biti mundan gowy bolyam diýär Süleyman. Meňem pikirim şol ýaly şu biti edilşi şu atdy. Bolmaly ýaly şu. Bolly gönü nokoduny goýdy bitin. Berekellah. Sana sağ olun. Bayram. Ma var şu sağda duyuşu yoktu. Sağda duyya konkretno ben girmeli vakti girya esasen flow stilni flow. Şu flow qatı stilni flow. Suluk diýär citizen diýsem sana var ulakan da bile. I prepare yoktu malazet. Gece yatma 3-4 variant yazdım da şu 4-nji 5-nji variant. Belli bola herge de gece gündüz yatman şey gelmeltiňde. Malazet one shot. Sabrana Artan koşoklardan jemlejek adana. Dinge like. Круто. Красавчик. Onu avadan başladı. Ştayda uly zahmet bir hil hubes khas starat edeni bilirdi mena gatgowardym. Hemem ayratin aydathım melen zat beatler gatgowy Süleyman.
молодец реально Bobit edip bilýän eken. Let ver ya dinlesen var. Üstün lügat قدرتي وديان فايلار شاطرين يعني قدرت شو ترين كيت نسمع الشاي أنا حقيقة أول قريان دامي أتجان تاي نقل جيلثين وشلور يال أولي بر ثلر على برمانيال ثان لذا تا باش غيرك أضيعي شو نثيب بوذا إن نثيب بوذا فينا على جيشتين من نام خاط قو تاي نقل جواب كارش كل مردود يعني أنا نامه كوب ثاوثنا إياه أتجان غور لالين Rapledil sen üçün ulu davara 200 berekella yüzüme agdartmadın tüwelime tamam ödedin. Ustayda bir zat ünsürdin adama ruhu gollug bermek näili özüne ınam döredýäsen. Şo barda näil pikir edýän öz hakyky pikirini aýt eliň ýüregiň üstüne goýdy ak ýürekden aýt. Ruhu gollug diýlen zat ýaman wajyp zat sebäbi men girmekem öldür ýaly aljara oturdum. Tibo sözlem ýatdan çykarsam näme ýa hala masalalar ýene näme. Sen siz bilen girdiňiz bir hilek arkaýlaşdym, bir hilek rahatlyk geldi. Ondan soň eden işimi 100% görkezip bildim. Şol esas zat anamda özüňe anamyň bolmaly. Onam sizin kömegiňizden anam. Ýok, näme DJ Kolýanda adym men kömegim bardyr bolyn. Şu ruh gollug berýän adam özüne inanýan, onuň özüne inamy bolan adam çykyş edişi düýbünden başgaça bolýar. Geçen gerek sen nälikdiň, bu wagt näli? Flow'un, stilin, daha söz yok. O flow'da bilýänmi? Shower flow gaýtylan wagtda arasynda pauza bermeljerin, pauza berýän hakyky kaçely ýasaýan da gurbanlyk gözüňe ölke diýeşeýle uçup duran sallançaklar. Berekella mundan beýlägem diňe üstünlikleň hemra bolmagyny arzu edýän. Sağ olun. Siziňe de işiňiz üstün arzu edýän. Köp sağ ol. Biz bolsa bätleşigimizi dowam edýäs. Şiirde aýratym bir zady bellemeli türkmen bolup dogulanyňy sebäbi näme üçin sebäpçiler ýaly ýaş zekinleri ýüze çykarmakda türkmen däpde sowlaryny eýerip bir ýomoklary döwrewaplaşdyryp türkmen rap sanaty bilen baglanşdyryp döwrewap gepleşikleri size ýetirmekle giň şertleri döredip berýän gahrman arkadamyda milli liderimiz hormatly prezidentimiz çäksiz sağoltymyz aýdýar siziň howannalyňyzda siziň saýaňyzda şol ýaly ýaş zekinleri ýüze çykarmakda giň şert mümkinçilik döredip berýäňiz ömürliňiz uzak bolsun janlaryňyz sag bolsun alyp bilen işleňizde diňe we diňe üstünlikden hemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Elbetde bizem siziň anamyzy ödäp, döwrewap aýdymdyr replary sunuňatlary kämilleşdirip Türkmenistan ýurdumyzyň ad awraýyny, watanymyzy, baýdamyzy beletde parladarys. Köp sag bolun. Ine ýaşaýas arzulary bilen umuman şonky bäsleşmeden, ýagny 3-nji tapgyrymyzy birinji tary, ýagny Merdanjanyň innamyny tikinekde şeýal tutuş gepleşiň ödem meni innamjam tikinekletdi sebäbi diýsen begenýän her bir bäsleşim has jogap käşiklik geldiler. Inni wagt boldy diýäs gaty kyn ýagdaý gelip ýetdi. Altsany bir-birinden zekinni öz usatlygyny, özüniň hereketleri bilen, aýdymsazlary bilen, flowlary bilen, garat ähli usatlygy bilen çykyş etdiler. Inni Altsany bäsleşimden maksimum 3'üsi final tapgyra geçip berýär. Hiç ýer düzgün ütgän ok. Diňe we diňe 3 tane bäsleş geçip berýär. Inni az wagtdan hormat eminlenme fikirlenişler, maslahatlaşanlar olan haýsga. Kyn ýagdaý biziň bilen galan, sizi bilen bilelikde biz abadam bilen tolgunma bilen kimler geçirgini az wagtdan bileriz. Rap edel, siziň bilen. Rapledil sen üçün ulu davara Check this out. 5, 4, 3, 2, 1. Goodbye. Rapledil sen üçün ulu davara
Türkmen rap sunutunun söýüjileri, dinleyijileri, jan köýerleri netibedenden şu gepleşimiz başlaly bäri, proyektimiz başlaly bäri, näçe tapgyrlar, näçe sanlary geçdik. Elbetde hormaty eminlemeden onlarça, yüzlerce ýaşdakylar ýüze çykarmakda öz tolemy köp ýyllyk tejribeden arka atyp, netije çykaryp innik tapgyrlara oglanmady, ýitlemedi, gynlamady geçirip gelýärler. Ýöne yarın finalynyň birinci tapgyr, ýagny üçüncü tapgyrmadan birinci sany final tapgyra saýlamak üçin, bäsleşmede saýlamak üçin entäk men bular ýaly dawa, jenjel, jedel tolemy görmedim. Men gepleşmeden dowamyny aýdypdym, awadany kiýmedi. Emin bolmaýanyma da begenýän etdim. Ýöne ahyry belli bir netije geldiler. Sanaja sekundlardan, wagtlardan hem elbetde final tapgyrmada şu 6 tane zehinni bir-birinden zehinni oglanyň haýsy geçerkä. Ýöne biz bilýär, jemi 3 tane bäsleş final tapgyryna täze çykyşlaryna biz tomuş ederiz. Inni gepleşmeden hormatly mihmanna awadan hükümet sana söz berdim gelýär. Muman gepleşmeden gidişi çykyşlar barada muman içinde teleýalim öňünde oturup görmek başga, içinde şu atmosferany duymak başga. Şu duýgularyny paýlaşdyň. Hemmedat şeýle bir gyzykly. Hakykatdan hem gepleşiň derejesi gatty başgaça. Gatty çekeleşikli böyle şu gede goýt ýa-ni heň diýişiň ýaly. Edildi, Gatty çekeleşikli şumat ýaňy saýlaýa kalaram ulu jedel gidip dur bolyn. Hemmesem bir-birinden gowy. Gatty gowy atmosfera, gatty gowy gördüm. Ýene çağırsaňyz mene gelýän. Nehip bolsa. Köp sag bolun awadan. Saňa da üstün bardy goýdýas, maşgalaňda sunugatynda üstünlük wagt tapyp bilen bilen şu prototiplara şaýat bolaňyz üçin. Inni gepleşmeden ahyryna da men pikirmçe ýerlik bolarmy kadýan, hormaty eminlemede söz bereli, bir jemleýiji pikirlerini, arzuwlaryny aýtsalar, ondan soň netijeni yglan eder. Bir başdan başlaýar. Bayramjan we Grant. Aýdar diýer söz ýok. Ýam hemme zat aýtdyk. Bir tarapdan begendir ýaşlar ýaly çekeleşikli bolanna. Bir taraplarım bize kıyım düşüyor. Bizim aramızı yiyen bozulup var ya. Cedel edip. Şoň üçin hem geçseňiz hem geçmeseňiz hem siz ýam ýeňice oglanlar. Yani bütün Türkmenistan sizi tanaýar da. Şoň üçin sunuwatyňyza dowam ediň. Geçmeseňiz de. Geçseňiz hem geçmeseňiz hem garaz. Mena uly höwes bilen diňlerdim, uly höwes bilen ýyzarlardım siziň sunuwatyňyzy. Berekallah, malatsy. Dowam ediň. Sağ ol. Ve Grant, arzulan için Süleyman. Şu an hiç keyfim yok da. Oğlanlar, ilkilene hemmeňiz sağ olun. Näýlik diýin, fazlaň hemmesini hemmeňiz gowaýtdyňyz hiç elek. Fazla deper ýetirmän, ziýan getirmän, zaýlamanna. Gatry bolly, hemmesine men ýazgy edilse dinläýmeli aýdymlar. Hem altysynyň kam. Oňa hiç söz ýok. Ýöne bu ýarış bäsleşik hemme kişi ýeňi bilen akynan sagam. Ýöne ýarym finallygy billerdi. Ýüz götürüm ýarym finallygy billerdi. Hemmesi daýaw, hemmesi gowtaýlykly gelipdir. Ýöne ses berip şu wagt 3-tüni 4-5 hem geçirip bermeli bolyn. 3-tüni saýlamaly bolluk. Tas diýana boğuşupdyk ýaňy bara. Onda da köpçülik baka beren ýa-ni 3 adam da onuň şoň üçin hemmeňiz gutlaýan. Arsanyň sözüni ulanmasak bolanak hemmeňiz gutlaýan. Eýem şu sahnada durýaňyz. Men meselem edil şu oglanlar ýaly edibiljegim bilmejegim belli de. Edil şu saatlara, edil şu tapgyrlara ýetmek nesibe de bolabilir, öz ustatlygyň bolabilir. Ol gynanmaly diýjek bolýanym şu gepleşik bolmanna da eýem hemmeňiz ustat görýän men ýetişipsiňiz. Arkaýyn özüňiz dowam edeňiz bu mümkinçiligimiz Hudaýa şükür hemme zat gowy. Şoň üçin üstünlük hemmeňizde. Köp sağ ol. Arzulan için Safrana, Toham, başla. Пацанам спасибо. Все сильные, реально. Слабый yok бәрді. Ең қызыклы выпуск мыкадиян мен. Это, мне кажется, это самое интересное противостояние. Однозначно. Всем удачи, ребята, молодцы. Готовы. Мне все понравилось. Только мы теперь друг с другом не разговариваем. Пока. Тас уршядык шуват.
Vallahi. Sen halanmasaň diýmek işime ýerine düşüpdir. Köp sag bol. Artan başna. Oğlum ilk bilene doğrusu ötünç doğruyan köpeğinizden gödögrägem boldy. Ýöne meni begendirýän zat şu bolup duran waka hemmeňiziň bir park garamaýanyňyz. No doğru ýene bir tapar ötünç doğruyan hemmeňizden Süleymanjan Fenden esasy. Ýigitler şuýda durmagam bol ýeňiş aslynda. Şu wagt belki şunça fanyň içinde birini tapar biziň pikirimiz her ýemediň pikiri başga bolup durdy. We 3 gatnaşy saýlamanly ýa-da guramoçylar. Bize gat kıyın bolly. Ýöne ýigitler bu ýarışdyr. Bundan utullum ya öýe gaýdýan bir uhdan düşmeliler, hatta dowam etmeli. Umuman ýigitler bize kıyın bolly saýlamak. Ýöne kim saýlanan bolsa gutlaýan, kim saýlanmasa olarda gynanmasyn diýen. Umuman işleňiz rawaç bolsun. Sag bolun. Sana da sag bol, Dizet. Merdan başna. Ay oğlan noňam o hemmesi praktik şu men aýtjak bolan zatlar aýtdylar. Hakykatdan hem meňde sag bolun. Şuma tuje bir rap edilen gaýmaklar ýygynan çyp başlap, bu iň bir süýji ýerlerde hem altysam gatgow çykyş etdi. Ýöne ahir bähtäş formallar, şoň üçin sizem bir dogry düşünýärsiňiz diýip umyd edýän. Galanam köp sag bol. Iska başna. Oğlanlar köp sag bolun emäňde, ýanky daşynda da diýişmeýärlik size. Hiç kim men mundan pezekenim, ol menden güýçlükken diýen düşünjäňiz bolmasyn. Hemmäňiz ýeňiji. Hemmäňiz. Ene şert dole oğlanlar sizem bir-birimize gödögrak diýişenem bolsak, menem ötünç sorýam. Öteşiňi Allah başlasın. Şok. Ötünçüňi biz kabul edýäs. Näme mümkin bolsa şu gepleşmeden baş himayetgäri ekel logistika adyna soňgatdamy da wady etdi. Şu soňgatlary gatnaşyjlarymyz gowuşursaň, ondan soňam netip bolsa netijeler hem yglan edersin. Mektep, birinci edep, doğru sözleyiş, doğru hareket. Konu mektep, birinci edep, mektebe gelen ya. Birinci edep, konu mektep, birinci edep, doğru sözleyiş, doğru hareket. Konu mektep, birinci edep, mektebe gelen ya. Birinci edep. Mektepten gladiator, önlem bar, terminator, Olurlar terminator. Onda näme mehriban tomaşaçylar, menem şu bähtäşimizden soňky minutlaryny goşukladym. Sözüni aýdyp bilmedik. Kardeşim, dostum Kerimjanyň adyndan, Opajanyň adyndan, Şamanyň adyndan menem şu aýdanlara goşulýas we men özüm tolgunýan sizden meter. Şoň üçin inanaýyn edil ya bir balam däl. 0,10 ondan 5 ondan 6 bal bir tapawutlandyňyz. Sebäbi hemme jaňadam üstünlükli gowy çykşadyp geldiňiz, gowy taýyny gördüňiz. Hemme jaňdan bir şaýat bolup şu aýdylan sözlerem hiç de ýöneköy boş söz däldir. Ýöne men haýyş etmä, mümkin bolsa geçmeden adam mümkin bolsa şu ýoluňyzy ýöredin. Şu ýaly atyda watamada gowy mümkinçilikleri bar. Öz sunugatyňyzy eserleňizi, öz dinleýijilerini tapmak üçin gowy platformalar we hemme jetine eletde öz sunugatyňyzy bilen ýaýylmaňyzy, iskirkaňyzy ýitirmäň diýjek bolýanna şu gepleşigen badalygy bolsun, geçdiňizem, geçmeseňizem. Onda näme? Hemme jaň üstüne gardy edýäs, onda näme? Mehriban tomaşaçylar, diýsen köp dawaly, jedelli pikirlerden, absurdiyyneden soň belli bir netije geldiler. Repli dil bähtäşimizden final tapqyryna çykyş etjek birinji ýaş gatnaşyjymyz ýaşyna garamazdan paýtagtymyzdan haýsy ýüzi bilen çykyş etdi, ýeňiş gazanyny biz bilemiz ok, ýöne 210 gurdy. 200. Gutlaýas. Sen finalda 200, mundan beter üstüne gardy edýäs. Finalda görüşürüz. Köp sag bol. Inneki ikinci bähtäşimiz toleme ödünün zekini bilen we näme de bolsa
täze bir energiýasy, täze bir güýji bilen, bady bilen, ilki bilen allar billi, tölemek hereketleriň üstü bilenem. Eýäm aňa saňap, men pikirimçe inni ynanyp biler. Ynanamak finalla. Kutlaýas, ynanyp bilersiň. Inniki üçüncüýüni saýlamak ne şu ýerde döwli yer gelip etdi. Sebäp näme şu ýerde has şu absurdeýän gradusynyň galan ýeri boldy. Ýani birek-birekde ötünç toryan ýerlerem inni kimi geçirmeli. Birdi özüniň sözleri bilen bir harizma tyle alanmasa, beýle koglany her kim öz pikirini aýdyp, oglanlaram diýsen jedelleşdiler, dawalaşdylar. Huda şükür ýakalaşmada bu düňe dörejilikli, tworski bähsleşik boldy. Ýöne bu ýerde näme personalizm ýeňiş gazandy. Şu personalizm esasında da oglanlar belli bir netijeye geldiler. O netijeňem ady, ýagny final tapgyrmazda 3-nji bolup çykyş etjek. Bugüne üstünlükli näme de bolsa azajyk prosent üstünlükli eýleklerden tapawutlaryny gepleşigmede başlap bat beren 26. 26 üstünlük emran bolsun, sen finalda kutlaýas. Sag bolum. Inni mehriban tomaşaçylar, sahnadaky yigitlemedi ýat saklaň MC Skal, El Sharpayling, haşe diyat, Matt, Max, hem de Shaggy. Yigitler töleme ruhdan düşmek, hiç şeýle bolanok, diýsen goşuk etdiňiz, men ýöneki diňleýjek men aýdýan, ananaň hemme oglanlaram her biňiz kişetdi, diňlediler. Saýlamak atyn boldy. Men özüm şu netijeleri yglan edemde özüm tolgunman duydum. Hatta näçe ýyl alyp barýanam bolsam, sebäbi diýsen bir jogapkärçilik işi ananlar. Şoň üçin hem yigitler üstüne kemra ýöne ýene bir sowgadymyz barmy? Mümkin bolsa kiriň aýtsaň hemde ýene bir sowgatdama diýitlemede gowşulmaň haş edýän. Hemmäňiz ýeňejisiňiz. Sports Fashion'ın adyny nedildir? Egnimdäki ýaly egneşik. Köp sag bolun. Ýene bir gezek, hormatly eminler, mehriban dostlar, gatnaşan ýigitlemede öz sungatyny, eferini, wagtyny sarp edip size görkezden ýigitlemede üçin ýene bir El Sharpayling, gollalyň köp taýdan aýdýas. Şunun bilen şu wagtlykça bähsleşigimiz siz üçin tamamlandy. Köp sag bolun. Jogapkärçilik inni galyp başlady, tolgulmany biz özümiz hem gatnaşyjylar hem gurnaýjylar hem alyp barjylar hem duýup başladyk. Bu sahnada çykyş etmekliň, geçmeklik diýsen bir wajyp rollary inni duýup başladyk şonu. Sebäbi şol pursatlarym inni gatnaşajak, inni üçünçi tapgyrmada ikinci tannaky ýene bir altylymyz galy. Siz hem şu gepleşigimizi gören bolsaňyz, jogapkärçilik diýsen uludygyny unutmaň, o taýynykly gelin, mundan hem has goçuk etseňiz, has saýlansaňyz, final tapgyryna belki senem elbetde biz göreriz. Bir de tomaşa edip, bilen bilen töleme duýgulanan, şatlanan, töleme wow diýen El Sharpan, ay bu ýere bir hili bolmady, bu ýere has gowul diýip tolgunmalyň barsyny duýanmasaňyz, diýmek bilen gepleşigimiz bu sany ýerine düşdi. Ähli tomaşaçylarymyza sag bolsun aýdýas, bilen bilen wagtyňyzy geçiriňiz üçin we ýeňmodyk töleme netijeleri ygran eden öz işin ustatlary näme diýsegem old school köne mektebiň töleme türkmen rap sunatynyň fundamentlary bugün biz bilen bilelikde diýsem ol uly işler appalar köp sagtyny aýdýar her biriňizde işiňizde maşgulaňyzda üstünlük we elbetde şonki gepleşigimizi has bilen nur saçan muzama diýip ýönedirýämizok awadan halmady we aýratym minnetdarlyk bildirýär. Bilen rapçi ýigitlemede gatnaşyjylarymyz bilen bilelikde tolgunman duýan, tolgunmasyny aýran näýäliň? Ozy DJ Shaman kömek etdi, köp sagtyny aýdýar. Şu ähli aýdymsazlary şekillerim bir men realsa eňdirip akym bilen bir de tomjatdyran M Production'yň ýigitlerine köp minnetdarlyk bildirýär.
Bugünkü ýazgymyzam has üýtgeşik boldy. Tolem akustikany bir awtorynymyzda duýduk. Sen duýarmasaňyz täze okudymyz. Men pikirmçe indiki tapgyrlarym şu ýerde ýazalar maqadiýan. Bu ýer paýtagyt bar. Oňa adamlara köp minnetdarlyk bilýär, ähli guramaçylymyň adamdan. Onda näme? Mehriban tomaşaçylar, dostlar, şunuň bilen hoşlaşýar. Haçan bir görüşürüz. Köp saklamajak bolar. Nädip bolsa inşallah şu ýyl repedil gepleşmede jemler täze ýeleçen hökman suratda repedil bäsleşmeden ýeňijini kim bilen biler. Ýene bir ýola şu ýaly bagtyar durmuşy peşkeş beren medeniýetimiň sunatymyň hak howanlary, gahrman arkadaşlar, gahrman serdarymyň alyp barýan bek tutumlu işlerine diňe üstünlüklerin hemra bolmagyny tüý sürekli ardy edýär. Biz aýdymsaz feýjiler, aýdymsaz bilen meşgullanýan adamlar illetde soňa diýişgärleri şu ýaly şert mümkinçilik döredip berýäniňiz üçin şäkde alkyşlar aýdýar. Alyp barýan üstün hemra bolsun, jaňy sag bolsun. Repedil gepleşmeden nowatda aksany, ýani yarın finalyň ikinji tapgyna görüşýänçä hoş wagtyňyz.